Hareti Halkara Kampanyalar Toparının yol başsı Duşun başında şuyun 10-cü 17-ci oktyabrına Aşgabatda geçiriləcək Velotrek boyunca dünya çempionatına təyyarlıq görmək boyunca alınıb varlıq işlər həm də hörmətli prezidentimizin böyük möhüm sport şəhərini qurumçuluqla keçirmək boyunca udul birin təşriqlərinin yerinə gətirişi var idi. Xətavət verdi. Böyük yarışlara dünyanın 186 yurdunun vəkilləri qatnaşar. Hormat prezidentimiz Viratrek boyunca dünya şampiyonatının geçirilmesinin Halkara Olimpiya Komitetinin ve Азияның, Olimpiya Kengeşinin ağdası olan Türkmenistan'ın dünyanın olimpiya hareketini ötürmegi hem de sportu vaqt etmegi münasip qoşandyrdygyny aýdyp dünya derejesindäki ýer ýarşyň Türkmenistan'ın mukaddes garaşdyrlygynyň şanly ötürilýändigini hem de Aziyanın merjeni hataplanlyan ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygynyň bayram edilýän ýylyna çuňur manysynyň bardygyny bellädi. Daşa ýurtly bilermenleriň baha bermegine görä, taýdan durmuş ýelgesiniň tarapdary hem de ýeşin wagtysy bolan türkmen lideriniň taýdan tagallalary netijesinde Türkmenistana bedin bir beden terbiýe we sport bilen ýeşin meşgullanmak üçin näl, ýetim ýokur derejeli ýaşlar geçirmek üçin şertler 2017-nji ýyly Aşgabatda ýapyk binalarda we sowuştunyň otu ýöňüsi 5-nji Aziýa oýunlarynyň, emde 2018-nji ýyly Amul Qadar Alqara Aftera alysynyň we agrat letka ýöňüsi dünýä çempionatynyň üstünlikli geçirilmegi munun aýdyň süýüt namasydyr. Gazanlygyň we ruhwilenntiň ýurt hökümini karardyň Türkmenistanyň bu ýyllarda sportunyň ähli görnüşlerini ösdürmek üçin güýçli maddi enjamlyň binyad töredildi. köpörli <güip> stadionlar we ajaib sport toplumlary ilkinji nawatda bolsa Tevitdäki iri Dyurawab Olimpiya şäherji gorly sportun bi meşhur gönüş boýunça şu gedeki dünýä çempionaty hem Olimpiya şäherjiginiň ýetiýapyk velotrek toplumyna geçerler Bloring ýaqlyty halkara Olimpiya komitetiniň ýaqly taraplaryna laýyk gelýän milli sport ulgamynyň döredilmegine-de şaýatlyk Birleşe Milletler Romasından baş asambleyev tarafından 3-nji iýuny bütün dünýä Wirasped günü diýip eglan etmek hakynda ýürüti kararnamanyň kabul edilmegi dünýäniň sport geňişliginde uly üstünlikleri gazanmagy başaran Türkmenistanyň ýeten bilen tepkitlerine ýokary baha berilýändigini hem de ikrar edilýändigini şeýle kim tutuş dünýäde ýetişiň, paragatçylyk we Türkmen liderining durumcha geçirgen sport diplomatiyasining dunyo bilishig tarapindan bir aqdan o'rlon yanig'ining aydin suvtnamasidir. Hormat prezidenti bilan bellashi ali sport va bidin tarbiya harakati maqsadi o'qinligi huvvatlandirgan taqdirning hamda kuch quvvatining chashmasi bo'lib turgan. sport bo'lsa, ekologiya taydan arasi hamda o'zini chekiji ko'rinishi bo'lmoq bilan odamlarning ta'lig'ini berkitmakda muhim o'rni Şoňa görede ýurdumyzda velosiped sporty bilen meşgullanýanlaryň sany ýygyrdylar tie. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça döredilen halkara bayram münasibetli Aşgabatda velosiped sporty boýunça iň köpçülikli sapak geçirildi. Bu sapak dünýä rekord ýokumyny beldigalyny. 2019-njy ýylda Paýtagtymyň Olimpiýa çäkerjiginde 2019 adamyň gatnaşmagyna iň dowamly, birnäme adamly velosipedli ýürüş geçirildi. Büyörüşüm Ginnesin rekordlar kitabına münatip orna geldi. 2020-nji ýyl 12 kilometr aralyga gurulan velosipedli ýörişi hem de Türkmen paýtagtynyň täze ajaýyplygyna öwrülen velosiped binasynyň açylyşyna wetlenýär. Ýa-da kwatda şasse velosiped sportyny wagt etmek üçin şu da uly işler amala aşylýa. Ýurdumyzda sportyň bu üçin şertler bolsa dünýä ýurduna laýyk gelýän awtomobil ýollar Makarov hormat prezidentimiziň dünýä derejesinde velosiped sportyny ýetirmek üçin möhüm ýekmeti bolan velotrek boýunça dünýä çempionatyny geçirmek baradaky nowattaky möhüm halkara başlangyjynyň ýüren uly ýekmetini belläp, halkara velospedçiler birleşigini bu ýarışlary ýokary derejede guramakda we geçirmekde uly işleri alp barjakdygyny aýtdy. Bellenşäli guramatçylyk meselelerine uly ýekmet berilýär. Guzana karana wirus pandemiyasy bilen baglyklap dünýäde emele gelen çylşyrmy şertlerde Türkmenistana gelýän äheli türkmenleri degişi sanjymlaryny edilmegi wajypdy. Ýardam beriler Türkmen tarapynyň başga ýurtlarynyň halkary paragatçylyk we anaşwaq ýyldyryp oglan edilen 2021 ýylynda Turkmenistan üçin şanly ýyly geçiljek velotrek boýunça dünýä çempionatynyň aýratyn ýakmetini nazar almak bilen velosped sportyny hem de ekologiýa taýdan arasy we daşgur şou üçin hopfy ulag görnüş hökmünde velospedi wagt etmäge ýardam edýän mahabat we düşünmüş işlerine aýratyn ünsärler. Areti halkara kampanyalar toparynyň ýol başdy. Hormatly prezidentimiziň ýa-da tarjyklarynyň gysga wagtda ýerine getirjekdigine ýa-da Dövlet başlarımıza birik zan avadançylyk mehriman halkymyzdan bagtiyarlygynyň we rewaşynyň bekwetinde alp baryan eger tuly işlerini üstünlikleri ardyp etdi. Duşukdan soň areti halkara kampaniýalar toparynyň ýol başdy. Habarçamda şeýle gurun berdi. Türkmenistanyň hormaty prezidentiniň wagt tap kabul edenligine men ören şahatlaryn halkara wirasbetçiler birleşiginiň ýol başy komitetiniň agdaty hökümini Bilatrek boyunca dünya çempionatının mühüm meselelerini ara alıp masalatlaştık.

Elbette ki hazırki wagtda pandemiýanyň koronawirusyň dowam edýän döwründe Türkmenistana geljek ähli turgunlaryň degişi tanjymlar bilen üçin edilmegine ýardam eder. Şeýlekem beýleki guramaçyk meselelerini oňunça edip Ata watanymda taryhda ilkinji gedek velotrek boýunça dünýä çempionaty geçirilýär. üçin ony ýokary derejede geçirmäge çalşar. Mahabat işlerinin geçirmek dünyanın velosped sportunun direktörler gengişine bu metelatere derdi. Kadir Ashgabat ak mermerli paytagy şäher bolup durýar. Hormat prezidentiň başlangyjy bilen 3-nji iýun halkara Wirasped güni diýip ikrar edildi. Wirasped sportunyň mahabat işleri sportunyň bu ajaýyp görnüşini ösdürmäge ýardam etmelidir. Çünki ol sportunyň ekologiýa görnüşi multurýa. Sportunyň bu görnüşi bilen meşgullanýanlaryň sany artdygyça ol saglyk üçin, ekologiýa üçin ýören oňat bolar. Atawatanym Türkmenistan Ýöwrenin baýky bir taraplygynyň şanly 20 ýaşlygy bilen mukaddes garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygyny hemde gödül paýtagtyň Aziýanyň merjeni gatarplanlyan Juwan Aşgabadyň taryhy senesini 140 ýyllygyny bellege. Bu şanly toýlaryň toýlanýan ýerini Vilatrek boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmegi hakykatdan hem taryhy wakadyr. Türkmen toprağyna toýlar goşa-goşadan gelýär. Bu wurta adamlary awadan çygy we arwaş gürükhünriýä. Hormat Prezidentiň duýşyqty beledişialy. Adamlar sport bilen näçe köp meşgullanýanlar, ollaryň bedenleri şonşudu taplanar. Bu wurta adamlaryň taglygyny hasa berkider. Tagyň Şugun Ministr Hakametinin şuýlyň ilkinji ikaýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri boýunça geçilen mejetinde Hormatly Prezident we onuň öňde goýan gudeýplerini durmuşa geçirmäň ugrana başlanan maslahatlary işiň häýeti we seni uluň başyna ýurdumda ösdürmäň möhüm meseleler boýunça pikir alyşmalar boldy. Hemme milli liderimiz onuň öňde goýan gudeýplerini ýerine ýetirmäň

Delensialyýurdynyň deputatlarynyň ümüminiň berilýän bir karary ýurdumyň geljegi ösüşini, onuň raýatlarynyň awadanşyrylýandygyny täze kanunlary gowurmak bilen baýrançlyy mühim gudyp bellerdi. Deputatlar jemgyýetçilik we haýalaňyň jemgyýetnäwollary halk medanynyň ümüni ýörelgileri hem bolan isleglerini ýeňişe ugradýarlar. Masalda bular warda ayratyn durup geçilip şeýle işleri alyp barmagyň uly ähmiýetini atarly. Kimeme bu urda ýerine ýetirmeli işler bolan şöp kiraşly. Şeýle masalda döwlet siýasatynyň ýerçülýän uranyň şäklerini milli parlament taparynyň öňe goýulany möhüm wüdiplerini nazar alyp durmuşa geçirilen işleriň durulyp Şowmyala meýyzi tarapyna näme ýer kedäi faýl utopyre welaýatlaryň häkimliklary fiaty parçalaryn gymmatly guramalar bilen birleşikde milli geňeşin halk maşgalanyň adalaryna faýl ulary guramçylyklary taýýarlyk görmek üçin degişli işleri alyp barýanyny wara da Масарата Türkmenistanyň para haçakçylyk hüjüjügi MM netijeliligi daşary fiýasatynyň yurdumyzy, ýaýbaňdyrlaryň özgertilmegi mugdir etgaraşdyrmak şahany 30 ýylyň ähmiýetini, keretigi diýen kanunlaryň mazmunyny düşünmek boýunça, uwagdyň fiýadynyň ileri tutulary alny parlamenti bilenelle. Daşary şermini serwerine şol maşgata yurdumyzyň şewlingan ýanwar, fevral aýlarynda amala aşyrylanyşdyrlan hyzly tejeranyň iqtisadiýetiniň pudagurlarynyň durmuşly ösüşdekiňyň farkanyny anyk aýaşgärde

Çıxışlan da uwamyna belenşi alik hadir kuwatu turkman sanan adashara fiyaz strategiyas me durmuşa geçirmek. Oňu bütün dünýada awrayny hatam artyrmak üçin milli diplomatik güýümiň işgärlerini netijeli işlemek üçin hormat prezidenti tarapynyň ähli şertleri durdurulýar. Şonuň adam asalaty hormat prezidenti tarapynyň başlanyşy boýunça turkman sanany paraqatçylyk we anlaşmagy 2021. diýip aýdylan 2020-nji ýylda başgary iş üçinne amala aşyrmak üçin örän köp kimem tutunýarly zähmet çekmegini möhüm dogrusyna belenilýär. Ýurduňda daşary ýurt namalaryna maşgatly gatnaşyjylary bular bardygy üçin buwurdu. FAF-anyň e özüniň haýyf hem ihlasy. Şeride tutun ýerli iş melekleriniň ösdürilmegi. milli derýanyň taýşyrlaryndan gelip çykan ýüdi perbarda bir klajyly. Çykyşdäniň näre daşary ýurt hyz idaralarynyň urwunça gatnaşyklary ýe diläli ösürilýän. Daşary ýurt hyzmatdaşlygyny ögär bäyhefte fukda işlerini

Şunun men baglyda edilen çykyşlarda bir ara tekliplere aralyp masalatçylyk hem ýerini ýetirmeli we diýipler kesetdi. Munun başga ýurdumyzda howrdyny döwlet hemme pudoqlyny maksatnamalaryň ýerlerini durmuşa geçirilmesine gödäwçilik etmek şarynyň alnyp barışy maglumatlar boýunça çykyşlara oryn berilip Hormatly prezident, hyzyň ýa-da dolary belleşýär, ýurdumda alyp barýan essenlik durmuş ýa-da ykdysady işe, kanunçylyk tutgany ýerlerini ýa-da dolary hemme Şükşedenler hormatı prezident hüvanga tavşırşı yale bar bulan ungin tecrübiyani umumlaştırıp, ungda varcı tecrübiyani nga yayradılmağına işini. Şerde uluğamını kemileştirme uçun ungda varcı usulun mümkünçülüklerini yerlikli peydalanmalı ona ünit çektiler. Şungurada matada ahtanşıcılar burda hormatı prezident hüvanga ungda oyan bu dipelarini talabalak yerine itim oğrunu ehlü bilimlerini, kaygarmanı, vehmet çekecektiklerini anandırdılar.

Belen shiari, milli darmadan beren taqshiriklari yurdamdan inovasyon utshunli khususi pudo nga payan artturmaga, badar gatan shiklarinin gerimini gin alitmaga, durutun kemem khususi pudo nga xalmatashgani ishengashdarmagar khali, durutun aqtisadi khugatani xatan berkitmaga, shirida aqtisaditan durnukli utsumagani upchinatmaga, milli aqtisaditan pudo korna sanli giňden gin dan ornashdarmar khali, yukhalit sehnalogali kemem beyafashlika uquibli Şöhýäräme ber kirar durusmadan baýlyk ýa-da töweregüne garashdyw atrmadany iqtisadiýetini ýuqurdip bunu Üsmen üçin etmek. Hemme işlige maýa goýum syýasatyny dowam etdirmek. Türkmen häsiýetinden ösendurusy ýüregmek. Bilimlere hemme innowasiýalary da ýanyna, iqtisadi durmuş hemme ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary öwrenme bilen, iqtisadyň pudaklaryny hemme ätiçli görnüşe getirmek, diversifikasiýalaşdyrmak ýöçün diýen, sanly iqtisadae uýgunlaşdyrmak ýanynda, başga iqtisadyny üstünlikli amala aşyrmak. Täze iş ornorun döretmek yurdumuk hem hem öňe sewitlärini ykdysady howatyna berkitmä gönüktürlerini çäreleri ýeňi dara durmuş geçirmek, ýelatmadan ýaşaýyş şurmuş şertlerini hasam gowrunmak, maý goýum işlerini kämilleşdirmek maksadynly. Maksadyny dowamyny hormat prezidentiň bu wagtda öňde goýan gudiýetlerini ýerine ýetirmäň şertleri bardy. Pikir alyp teklip raýdyly, hem işleri ýerine ýetirmäň anyk ugurlary

Munun maşgada masalata asarlan doa amuna turk mesanang beyi kipöki olnang yurego urnang oi. Kemem kiyadar kudu urda buurung duur vab derecede dikerdili ya nang beylen alib ulu kommunikasi toplumunang buuru üstürmöktu. Kiratiyyna mühkum urnu eyle ya nang Yurdunyň uly ýa-da gowatyny ösdürmek maksady bilen gurulan döwrübap demir ýol üçinçilik urgumynyň mümkinçiliklerinden dol peýdalanmak, maglumat sahnalarynyň bütün dünýä ösdürmegini aýaklaş etmek üçin araňdaş hyzmatlaryň hiýerini hem geçirjilik ukybyny hafamy ýokurmak. Bu pudugy döwrübap pertimatlary giňden ornaşmak babaty möhüm we diýilýän durýan belenelip Masadun ugamana ulu aratan shuktoplumunan ehli beyleki idaralarana uygunduruyan ilkinci novatakhi gudipalarada ünitishakirli.

Şunnun uğralnıp yağdayları yüzyetme uçuyna amaraş almalı işleri ara alınıp masaktaşılı. Çıxşedenleri yurdumdangı energiya tereşlerinin ekspardana diversifikasyalaşırma uğruna dörgüt başlamdangı iddidar taadadarın tijasını uli işlerini alınıp arlayana vardaydı. Hormat prezidentlangı ünlü oyal gudi pilarini yerini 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 Sonky ýyllarda türkmen sanyny ýanyş elgeçki toplumyna halkara hyzmat etdirýändigini, ulugymy öňde barjy tejribeleriň hem ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna aýratyny ähmiýet berýär. Nebitga toplumynyň ähli düzenlerini ýeşini kämilleşdirmek, bu ýerde durmuşa geçirilýän şäherleri ýeşilleşdirmek hem de toplumyň öňümçilik gowatlyklarynyň netijelerini ýokurlamak üçin öňde durýan wüdipler ýerine

Gurluşuk energetika we senaat önümçülüğü milli afetmeden möhüm urulunu hatara durýar. Bulgumda arny parlayan işleriň netijeleriniň ýokuşyny durmagy, ýetimden kuwwatyny möhüm ýaly halkara hyzmat aşanyň işleňleşdirilmegine de ähmiýet berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyň gurluşuk energetika senaat önümçülüğü urgamlary aşgabaş şäher häkimleriniň degişli dümdürleri sahasyny

Mälim oşy ýaly hormatly prezidentli ulgamyň pudyk idaralarynyň ýolbaşlarynyň daýhan birleşikler bilen köpräk işimi taşyrdy. Masalda hormatly prezident bilen beren taşyrlyklaryny uralyp geçirilmeli işler, anyk uğurlaryny kesgitleme başlanan çykyşlary giň örnek berildi. Bu wagtda birnäçe teklipler ortada durdy, hem

Bu urdu belirlen çerlere çartarak amalaşırmak için ehli zirur çerlere görmeği taşıran ayrıtı nöterli.

Şuňa birlikde ministrler kabineti şu ýylyň ikaýynyň durmuş ykdysady görkezi jurnalyny jemlerine başlap geçirilen mejetinde hormatly prezident bilen ulugymyň işgärläriniň öňüne goýan möhüm talaplaryň hem hem täşirliklaryň örän uly ähmiýeti bardy, giňişlen durulyp geçirildi. Işler anlı parlana ya da gurulana hormat prezidentinden hutsul talaplarından kemem tavşırıklarından uğranmağının Hurmat Prezident we Döwlet Hökümeti tarapyndan taýýarlanylýan ýaş şunarlar etiestirmäge möhüm böwüm. Ýokary okuw mekdepleriniň we merkezi ýöretme institutlarynyň ýolbaşçylarynyň işgärleri mugallym taýýarlamaga kemelleşdirmegi üçin himişi işemilig uly ähmiýeti belenýär.

Şerde masalata sport <laughs> ulgamynyň ösülmegine hormat prezidentiň uly ünsiýany anatalym. Belen şeýle ýurdunda köpçülikli beden terbiýe, sağlyk hereketine hem-de ýokary täjribeli sport ösülmek umumy milli derejede durly sport sağlyk şeýleri hem-de halkara ýarşyşlaryny geçirmek dogrusmydyň içeräk fiýatynyň strategik urdury. Yurdumuzda sağdan durmuş şeýle görnüň we berkeden meňe köpçülük öňe beden terbiýanyň hem ýokary täze sporting ösdürmegine bu urulara möhüm ornu degişip durýar. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumuzda amaraşyrlýan beýgişleri wasp etmekde medeniýet synagat hem dürüjlik işgalaryna aýratyny ornu degişdir. Bu ulgamda geçirilen maksatda ýurdumuzda medeniýet ulgamyny ösdürmegiň maksatnamasynyň ýerini medeniýet ulgamynyň idaralarynyň işine mümkinçilikleri mümümünün, rnos soli. Sure Turkmenistan'ın qarşıda onun 30 ilə münasibətli xalqara əhmiyyətli şəhərlərin bir neçəsi keçirildi. Aşqaba şəhərinin dördülməyinin 140 ilə münasibətli dövlət başçısının qərarı ilə təsdiqlənən meylnamədə gözün tutulan davranışlar kimi şəhərləri yuxarı qorumaçılıq dərəcəsinə keçirmək məqsədi ilə dəyişik şəraitlərin parliya. Masaqda hurmatly prezident tərəfindən dövrün tələbələri ilə kimi dünyanın öngdə varcı qadınlarını nəzərə almaq üçün mədəniyyət ulğumunu kimi mundan

Ahal Balkan daşawud lebab kemde marul aytlarning hekimliklarini şuýurun ikaýanyň netijelerine başlanyp geçirilen maslahatlarda hormatly prezident bu dünýä öňde oýany jogapkärlik gurupdaryny durmuşa geçirmäň ýollary barada giňişlenip karşyly hem de gurupdaryň kesgetini şol gurupdaryň üstünlikli ýerine ýetirilmäniň möhümdigi Hormatly prezidentimiz ministrlar kabinetiniň söýüniň 2 aýyna jemlerine başlanyp, sanly wideo aratna şahar kaly geçiren milli ýurtlar maksatnamasynyň durmuşa geçirilşi, milli ykdysadyň ähli urlaryna sanly ulgama geçirmek goýunça alyp barlaýan ýeçler, maýy goýumlarynyň özleşdirilşi, ýurdumyzda durmuş ykdysadyň ösdürme ümidipleri, häzirki günlerde mewsimleýin owa hyjalyk işleriniň alyp barylşy, öňde durýan beýleki ýurtlar durup geçdi. Ova Senaga toplumyny özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli ýerini ýetirmegini öpçün etmek. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyza 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ýokdaýdan maqsat ösdürmegi yerini ýerine ýetirmek, agy kunlara ýetdik etmek, ýa-da -e kişinin hem taraplaryň aksam taýýarlyk görmek goýunçalaryny parlamentiň işleri barada maslahatlarda giňişlen gurulmagy Milli iqtisadiyyatın əhli pudoqlarını sani ulgama geçirməyən əhmiyyət haqqını, dövlət idarələrini xüsusulaşdırmağın və paydarlar cəmiyyətini yormayan meselələr var da aitmək qülən masalatlarda çıxıb qeyplən adamlar, onun əhmiyyətini altab elədilər. Şonu üçünün bu avatdaqı işlərə ayrətiyin gözəqçülüqü yonu qoymaq məxümdür. Masalatlarda çıxıb qeyplən adamlar günəşlə digərmədə, Durmuş ulgun nöktürmeği ulun serliyen anna tapi elediler. Bu avattaki ekli vazifelen ıssönüklü durmuşa geçirilmegi. Turkmenistan parahatçilam ve anasman vatani elinna da doğulu öpçün edilmeliler deyip çıkışlardan atarli. Ova hocalık işlerinin kuruluşuna, ekrançılık meydanlarının ve ova hocalık teknikalarının yavekşine tayyarlanışına eretin ünserili. Bu avattaki derwayet vazifeler bir pırsotam ünsön düşürülmeliler deyip matlavatlar da çıkıp adamlar beylediler. Buğda ekilen meydanları su tutmak, beylaki zerur çeyreler geçirmek işlerine, her bir günlüğün neticeli peydalanmağın mühküm tüvü varada maslahatlarda giyin işleyin durulup geçirli. Maslahatlarda goyok goy bakçı ekinlerinin yer yokur hili geçirmeyin ehmiyyetini altarip belenli. Olon ekilen meydanlarını hatam arttırmak, ehli günlerden bereketli hatil anmanı öpçün etmek der vayetir. Munun ödü ilatini ödümüzü öndürülen önümler bilen altıvarlı öpçün etmen etatı şertedir. Daşar yordlardan getirilen adıq ve beylik önümlen mütçörlerini adaltmak. Güneşli digarmada öndürülen önümlen ekspertini arttırmak. Hedirki dörün baş vodipelerinin biridir. Matlaatlarda bu gwezipelari üsünnüklü yerini yetirmeyn yorlari haqqinna jikmajik gurrung edirli. Yeri yerlerini toxum, dökün, suhulian, altavarlı öpçün etmeyn gwezipelarini hederden taqi kesgitlemek. Ekish meusimna ıqcham tagarlı kormak varada. Matlaatlarda chikip keplian adamlar berin, berin, durup berin, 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 Ova hojalyk özgörtmelerini yordamadan sinagatchylaryny, telekatchylaryny, işçen çekmeň pedali boljak da, da, da. maslahatlarda gurrun Suw serişdelerini tagşyetli hem de netijeni peýdalanmak möhümdigi maslahatlarda ýürüte berilendi. Bu awatda işleň taýyk meýilnamalary boýunça gurulmagyny üçin etmek zerurdyr. Maglahaty Türkmenistan parahatçylygyny we ýanaşman watany ýylyny öňde durýan belen töwedipleri üstünlikli berjaýa etme ugruny uly aladalan edilmeli belenli. Munu we şeýle garaşdyrylmadan 30 ýyllyk toýuny münasip dehmet sowgatlar bilen garşylamak üçin möhümdir.

Bellendin maqsadnamalarning bir joyi dil shivarida aytmoq qilin chiqib keplan odamlar o'ngda turgan ishlar va ular yerini yetirmang jo'rlarini taqiq etkizdilar. O'ngda turgan ehli va deb bilan bir joyi dil mavzu uchun mumkinchiliklar va shartlar bordani bellamak bilan maslahatlar qatnashchilar bexar davlatimizning baxtiyarlik to'g'rinda orqada prezident mal tomonidan durudilib berilgan ajoyib mumkinchiliklari bo'lgan quvonch bu ishonchlarni bayon etdilar. Shu ayda kechirilajak baqiqmak chiratini iqtim tayyorlik ko'rmayman. Bağ nakallarının oturdulucuk yerlarni anik kesgitlamagin hemdi. Bu ishi yukuri kurumachiluk yagdayini gechirmagin vizipelari. Masalatlar da giyindin aralip masalatlashilli. bağ vosanligi urmayin vizipelarini usunlukli chodmakti. Bu chayranin yaxmiyeti urlur. Shonun chunum unu heme tarablayin kurumachiluklu tayyarlik gormak zirurdur deyilib, Masalatlar da bellenli. Masatlan dowamyny alan bilim sarygory sport ulgamlaryna iýişliň ýagdaýyny da giňişliň seljerme berildi. Ýurdumyň halk gojulygynyň san ulgamyna geçýän döwründe we wagtaky işleri ilkinji nowatda bilim we alam idaralaryna ýokary derejede ýol goýmagy möhüm aýratyn ünç çekildi. xizmatlar elektron görnüşlerini ösdürmegin, kämilleşdirmegin wezipeleri barada da maslahatlarda derwaiz görünmeler edildi. Mart ayyna bellenilijek bayramçylyk tenelerine, hususan Milli Bahar bayramyna, halkara Nowruz bayramyna häzirden gurmaçylykly taýýarlyk görmegin wezipeleri hakynda maslahatlarda giňişlenip pikir alyşdy. Durmuşa geçirmeli iyisler halkımadan bağıtiyar yaşamağına, dövret adam çönür diyen Masalatlarda Turkmenistan paraqatçılan uyanaşman vatani yelinan vedipelerini yokuru kuromatçılık yağdayına yerini yetirmen der urduğuna yeni davrı gedek öns çekildi. Bu ortu tehdi deputlara tarap anamlı gitmaga mümkünçülük berir. Hormatalamar, ini ortu yugurdumda mulaaytana va 9. marta saat 20-dan 10. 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 marta saat 20 dan 10 marta saat 20 dan 10 marta saat 20 dan 10 marta

ağız burun örtüklerini ulanmağı. Şeylek hemi yaz pastanı huvanın derecesinin ütkü yanına nazar alıp, pastalı hurağa inmeğe masalat beriyas. Mehrman ilaşlar, bu dedi günleri berk berca etseniz, yılın isteni pastanı öz sağlanı dey qora bilirsiniz. Mehrman adamlar, şunlunan vatan xabarları peşimiz cemleyiz. Bir karar duğru tümüden bağıtayarlıq doğruna atı vatanma turkmen san, eaklı bavatlarda üst Ähli düşüň özünüňe bolsa, halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşça bolun, edi